Salam mehriban müştoklar, hormatly tomaşaçylarymyz. Şu gepleşen wesi bilen biz size wajyp maglumaty, ýagny daşar ýurtda okuýanlar üçin harby gulluk barada soraglara jogaplar ýetirýäris. Harby gulluk barada okuyjylarymyzdan gelýän soraglary hasap alyp, www.milligoşun.gov.tm saytyna maglumatlary okuyjylarymyza ýetirýär. Şonda esasanam daşar ýurtda we ýurdumyzda bilim alýan talipleri gyzyklandyrýan soraglara jogaplary size ýetirýäris. Maglumatlar 20.09.2023 senesinde agzalan saytdan alındy. Men öz hasabymy daşar ýurdun ýokary okuw mektebine okuýaryn. Wa gyşky ýa-da tomysga diň jaş ruhsatyma gelenimde meni harby gulluga alyp giderlermi? Harby borçluk we harby gulluk hakynda Türkmenistanyň kanunynyň 19-njy maddasyna laýyklykda Türkmenistanyň we daşar ýurtlaryň ýokary okuw mekdepleriniň internaturalar, aspiranturalar, doktoranturalar muňa girmeýe, orta hünäri okuw mekdepleriniň gündizki bölümini okuýan raýatlara, eger olar öňşeýli okuw mekdeplerini okumadyk bolsalar, okuw möhletini barabar ýöne 26 ýaşdan geçmedik raýatlaryň çağırış boýunça harby gulluga çağırış möhleti iza süýşürilýär. Ýurdumyzyň haýsy ýokary okuw jaýlaryna harby kafedralar bar. Ýaşlykdaky serkerdeler we raýat goranşynyň şepagat uýalaryny taýýarlamak boýunça okuw merkezini döretmek hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başlanan 2014-nji ýylyň 4-nji noýabryna çykaran kararyna laýyklykda Türkmenistanyň ýokary okuw mekteplerine bar bolan harby kafedralar ýapylyp, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň düzümine ýaşlykdaky serkerdeler we raýat goranşynyň şepagat uýalaryny taýýarlamak boýunça okuw merkezi döredildi. O häzirki wagtda şol okuw merkezine Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetining, Türkmen Döwlet Binagarlyk Gurulşyk Institutynyň hem-de Türkmen Döwlet Ulaw we Aragatnaşyk Institutynyň talipleri zerur bolan harby hünär uglary boýunça taýýarlanýar. Näme sebäpden ýokary okuw jaýlaryny tamamlanary harby gulluk möhleti 2 ýyl edildi. Harby borçluk we harby gulluk hakynda Türkmenistanyň kanunynyň 35-nji maddasynyň 1-nji bölüginiň 2-nji bendinde ýokary bilimi bolup, çağırış boýunça harby gulluk geçýänler üçin 12 aý diýilip görkezilen bendi güýjüni ýatyrdy. Daşar ýurtlarda okuyan çağırış boýunça harby gulluk geçmedik talipler nähili ýagdaýda harby gulluga çağırylman okuwny dowam etdirip bilerler. Raýatlar harby gulluga çağırma hakyndaky düzgünnamanyň 12-nji goşundysyna laýyklykda raýatlar okuwny dowam etdirmekleri üçin olaryň okuýanlyklary barada daşar ýurtlaryň bilim edaralarinden berilen kepilnamanyň ýa-da resmi namanyň esasynda harby gulluga çağırış möhleti iza süýşürilýär. Raýatlar olaryň ata-eneleri, ýakyn garyndaşlary ýa-da kanuny wekiller tarapyndan her ýylyň sentýabr-oktyabr aýlaryna harby hasapda durýan harby wekilliklere tawşyrylmalylar. Aspiranturany okuyan raýatlar harby gulluga çağırylýarmy? Harby borçluk we harby gulluk hakynda Türkmenistanyň kanunynyň 18-nji maddasynyň 5-nji bendinde Türkmenistanyň kanunçylygyna belenen tertipde tasdiklanan alymlyk derejesi bolan raýatlar harby gulluga çağırışdan boşadylýar diýip görkezilen. Raýat 17 ýaşyny öz islew boýunça çağırış boýunça harby gulluga ugradylyp bilinermi? Harby borçluk we harby gulluk hakynda Türkmenistanyň kanunynyň 17-nji maddasyna laýyklykda ýaşy 18-den 27 çenli bolan harby gulluga çağırışdan boşamak ýa-da harby gulluga çağırış möhletini iza süýşürme hukugy bolmadyk erkek raýat harby gulluga çağırylmagy degişlidir. Raýaty harby gulluga çağırma hakynda çözgüt ol 18 ýaşyny doldurandan soň kabul edilip biliner. Häzirki wagtda Türkmenistanyň kanunçylygyna laýyklykda näçe ýaş aralygyny raýatlar harby gulluga çağırylýar. Harby borçluk we harby gulluk hakynda Türkmenistanyň kanunynyň 17-nji maddasynyň 1-nji bölügine laýyklykda ýaşy 18-den 27 çenli bolan harby gulluga çağırışdan boşamak ýa-da harby gulluga çağırış möhletini iza süýşürme hukugy bolmadyk erkek raýatlar çağırış boýunça harby gulluga çağırylmagy degişlidir. Mehriban müştokları, hormatly tamaşaçylarymyz, size ýetiren maglumatlarymyz size peýdaly bolandyr diýip umyt edýäris. Egerde sizi gyzyklandyrýan soraglary bar bolsa, Atawatan TV YouTube kanalynyň tesir bölümine ýazyp bilersiňiz. Biz bolsa häzirlikçe siziň bilen hoşlaşýar. Sag bolun.